Türkiýede ýasama arakdan zäherlenip ölen türkmensanlaryň sany 40'a ýetdi diýip Adatlyk radiosynyň Istanbuldaky çeşmesi habar berýär. Bu aralykda türk media serişdeleri bu waka bilen bagly 5 adamyň bilkaslaýyn adam öldürmek ähtimallygy aýyplamasy esasında tutsak edilendigini aýdýarlar. Geçen hepde Istanbulda koronavirusdan goranmak üçin ýasama arak içip onlarça türkmensanlynyň zäherlenip ölendigi we başga 30dan gowragynyň keselhana yerleşdirilendigi, olaryň aglabasynyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy barada Adatlyk radiosynyň çeşmeleri hemde türk habar serişdeleri maglumat beripdiler. Türkiýanyň Hürriyet neşriniň 25 martda çap eden habaryna görä, ýasama arakdan ölen türkmen raýatlarynyň sany 30'a ýetdi we başga 20 adamyň saglyk bejergisi keselhananyň intensiv bejeriş bölüminde dowam etdirilýär. Ýöne Adatlyk radiosynyň bu ýagdaýlary ýakyndan iýdarlaýan Istanbuldaky çeşmesiniň habar bermegine görä 23 martda ýasama arakdan ýene bir türkmensanly öldü we helak bolanlaryň jemy sany 40 adama ýetdi. Duşanbe güni aradan çykan bu türkmensanly ýurduň Mary welaýatyndan bolup ol 38 ýaşyndady diýip gizlilik şertinde maglumat beren çeşmämiz 26 martda gürrüň berdi. Geçen hepde türk lukmanlary türkmensanly zähmet migrantlarynyň ýasama arakdan ölendigini tasdikladylar. Türkiýanyň media serişdeleri türkmensanlara salgylanyp olaryň koronavirusdan goranmak üçin ýasama araklardan içendigini habar berdiler. Türkiýanyň son dakika neşriniň 25 martda giýişlik çap eden habarynda bu waka bilen ilteşikli dowam ettirilen derňew işiniň çäginde 10 şüpheliniň tutsak edilendigi ma'lum edildi. Istanbul'un Bakırköy kadyetine geçirilen 10 şüpheliden 5 sanyşy bilkaslaýyn öldürmek ähtimallygy aýyplamasy esasında tutsak edildi. Galan 5 adam sud gödäwçiligi astynda boşadyldy diýip Türk neşri beýleýär. Türkmenistanyň resmileri we habar beriş terişdeleri onlarça türkmen raýatynyň Türkiýede helak bolandygy barada häzirçenlik kelam agy söz aýtmadylar. Geçen hepdäniň ahirinde Adatlygyň çeşmesi Türkmenistanyň daşary ýurtda helak bolan raýatynyň jesetlerini kabul etmekden ýüze urýändigini habar berdi. Onuň sözüne görä Istanbuldaky türkmen konsulhanasy Aşgabatdan bu barada görkezmäniň ýokdugyny aýdypdyr. Munyň ideýany 23 martda Adatlygyň çeşmesi türkmen häkimiýetlerinden umydyny üzen adamlaryň merhumlaryny Istanbul'un gonamçylyklarynda jaýlap başlandygyny habar berdi. Adatlyk radiosyna 24 martda Istanbuldan gelip goşan video ýazgyda türkmensanlaryň ençemesiniň Istanbul'un gonamçylygynda jaýlanýan pursatlaryny görse bolýar.